Türkmen pagta önümlerini abaşada satıwa çıkaran kampaniýa inni öz haritlaryny Pakistana öndürildi diýen belgi bilen satýar. Geçen ýyla çenli Türkmenistanda öndürildi diýen belgi bilen Birleşen Ştatlaryň eBay we Walmart sowda kampaniýalaryna satywa çıkarylan goza harit nişanly dokma önümleri inni Pakistanda öndürildi diýen belgi bilen satywa çykýar. Ondan ozal düýbi Virginiýada ýerleşýän goza kampaniýasy Türkmen pagtasynyň öndürilen dokma önümlerini Birleşen Ştatlaryň online sowda kampaniýalarynyň üstünden alyjylary ýetirýärdi. Halkary hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň pagta önümçiligini häkimetleriň mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid edip gelýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine Türkmenistan gazieti 2018-nji ýylyň 27-nji noýabryna Türkmen pagtasynyň ýasalan dokma önümleriň goza harit nişany bilen Abaşanyň Walmart we Amazon sowda platformalaryna dünýä ýüzüne çykarylýanyny habar beripdi. Ýatlasak Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanda öndürilen pagtanyň şeýlede Türkmenistanyň pagtasynyň taýýarlanan esenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň Abaşa import edilmegine gadagançylyk girdi. Bu gadagançylyk häzir çenli öz güýjüni saklaýar. Azatlyk radiosy Türkmen nah ýüplüginden öndürilen haritlaryň agdalýan gadagançylygy garamazdan Amerikaly alyjylara satylmagy barada noýabryň aýagyna habar berdi. Bu habaryň edýäni düýbi Washingtonda ýerleşýän International Labor Rights Forum guramasy mejburi zähmet bilen baglylykda tanqid edilýän Türkmen pagta önümçiligini değişli haritlaryň Birleşen Ştatlaryň bazarlaryna haýsy şertlerde satywa çykarylýanyny öwrendi. Guramanyň 31-nji ýanwarda Thomson Reuters Foundation'yň saýtyna çap eden makalasynyň ma'lum bolşuna görä, gozanyň wekilleri Walmart'daky we Amazon'daky Türkmen pagtasynyň ýasalan önümleriň Birleşen Ştatlarda Türkmen pagtasyna girdilen gadagançylykdan has ol ýurda import edilenini aýtdy. Häzirki wagtda goza nah ýüplükden ýasalan haritlary Birleşen Ştatlarda Pakistana öndürildi diýen belgi bilen satýar. Azatlyk radiosynyň bu mesele dogrusyna goza kampaniýasynyň telefon arkaly kommentariýa almak tynanşygy häzirlikçe netije bermeýär.